Türkmenistan'da barha köp adamın hat gowy durmuş gözleginde ýurdun daşyna çykmaga ymtylýan wagty daşary ýurtlarda is bilen üpçün etmek wagdalary bilen raýatları alda utalýan, hilegärdigi aýdylýan saxlar köpelýär. Mardaky habarçymyz soňky aýlar welaýatyň inçimi tebitinde alda we düşüp puluny aldyrdan adamlaryň hat köp polisiýa arz edýändiklerini anyklady. Ol bu ýagdaýy düşen onur çaraýatyň biriniň bastan geçirenlerini gurrun berdi. Söhbetleşlerimizin hupsuzluğu nuktay nazarından anyk yer we adam atlary äsgär edilmeýär. Marynyň 30 ýaşlaryndaky Didar atly ýaşaýjysy ýurtdaky dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda eýýän bir ilçemisi wagt bäri daşary ýurtlaryň birine iş migrasiýasyna gitmegi meýilleşdirip gelýärdi. Emma Didar ýaly başga da köp adamyň bu uğurda tagalla etmegi, galy berse-de häkimetleriň çäklendiriji düzgünleri täbäpli uçur biletleriniň ýiti-gyçylygynyň döremegi, onuň bu planlaryny näwelli möhletçilini ýyda tüýsürdi. Ýöne mundan bir aý töweregi ozal goňşy etraplaryň birinde degişli tölegiň hasabyna Dubaýa bilet tapyp berip, soňu bilen hem ol ýerde is bilen üpçün edýändigini öňe sürýän bir adamyň bardygy barada gep gürrüňler ýaýrap başlady. Men we başga da bir näçe oglany bolup parahat diýilýän bu adamyň hyzmatlarynyň peýdalanmak kararyna geldik. Biz elbetde hüşgärligi saklajak bolduk, emma onuň anyk ýaşaýan ýeri belli bolan üçin käbir adamlaryň hem onu taryplany üçin oňa inanmazlyga esas görmedik. Diýip Didar gurrun berdi. Ol parahadyň hüdürleýän hyzmaty üçin özleriniň her birinden $2500 möçberinde pul talap edendigini, seýledi bilet we geljeki iş bilen bagly belli dokumentleri düzeltmek üçin daşarky we içerki pasportlaryny hem sorandygyny aýtdy. Biz häzirki pursat bu mukdarda pulun ýokdugyny aýtdyk we biraz garaşmagy soradyk. Ol başga da istek bildirýänleriň köpdigini aýtdy we gysga wagtyň içine jogaby bermesek onu munyň hasam giýjigip biljekdigini duýdurdy. Biz mal garalarymyzy satyp bir näçe hepdeniň içine bu pulu toplamaga synaşjakdygymy aýtdyk. Diýip Didar özara bolan gurruny beýan etdi. Emma parahat wagtyň juda azdygyny aýtdy we mallary kısa arada öz tanys gasaplarynyň birine satmagy teklip etdi. Onuň gassap duran üçin muňa razy bolduk. Gassap giýjäniň ýary öýümize geldi we mallarymyz üçin bazar narhyndan ortaça 1000 manat kem narh sorady. Maşgalanyň beýleki agzalary dawa jenjel etse de biz soňra daşary ýurda çykyp bu pullaryň hem öwedini dolars öýdüp bu şertede razy bolduk. Diýip Didar gurrun berdi. Mundan bir hepde töweregi wagtdan soň parahat Didar bilen habarlaşyp Marynyň aeroportuna gelmeli gününiň senesini mälim etdi. Biz diýilen wagty diýilen ýere bardyk. Parahadyň eline pasportlarymyzy we daşawda çeni bilet bar eken. Ol goranymyzdan soňra başga biriniň öňümizden çykjakdygyny we Dubaýa uçmak üçin gerekli taýýarlyklary görjekdigini aýtdy. Biz gaty begenlik hostarlarymyz bilenim eýäm hoşuşup başladyk. Diýip Didar belledi. Emma ol ýurdun Demirazyk welaýatyna gonandan soňra olaryň öňünden hiç kim çykmaýar. Üstüsine parahat hem telefon jaňlaryna jogap bermegini betedýär. Biz şol wagtyň özüne ýyzymyza mara bilet aldyk. Gelen badymyza hem göni parahadyň öýüne ugradyk. Emma gapyny başga bir açyp bir näçe gün mundan ozal bu jaý kireyni alandygyny aýtdy. Mundan soň polisiýa idarasyna gitdik. Ol ýerde hem şolar ýaly alda we düşüp arda bilen ýüz tutýanlaryň köpdigini aýtdylar. Soňra jaýyň asyl eýesini çagyrdylar. Emma ol parahat bilen dilden ulalaşyp bir aý möhlet bilen jaýyny kireyne berendigini, onuň nagd tölen üçin şahsiýetini görkezýän hiç ýyly resminama hem soramandygyny aýtdy. Diýip Didar başdan geçiren wakalaryny gurrun berdi. Habarçymyz Marynyň beýlik tebitlerinde hem Didar ýaly başga da onur çaraýatyň şular ýaly alda we düşendigini anyklady. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Marynyň häkimliginden, polisiýa we prokuratura idaralaryndan hem maglumat alyp bilmedi. Soňky 10 ýyllarda onurça müň Türkmenistanyny daşary ýurtlara çykdy we olaryň arasynda başga ýurtlaryň raýatlygyny ýa oturum ruhsatyny alyp uzak wagtlyk ýaşamaga galanlary hem az däl. Geçen ýylyň aýagynda geçirilen ilat ýazywynyň netijelerini iglan eden Türkmenistan ýurtda täze raýat galýan adamlaryň sanyny aýtsa da, dolu göçüp gidýän adamlaryň sanyny aýtmaýar.